Täjikistanyň paýtagty Duşanbede Türkmen-Täjik hökümetara maslahaty geçirildi. Türkmenistan bilen Täjikistanyň arasyndaky hökümetara topar Duşanbede maslahat geçirdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 26-njy oktýabrda habar berdi. Resmi medeniýet maslahatyň netijeli geçendigini aýdýar. Taraplaryň geçirýän resmi duşuşuklarynyň fonuny anonim Täjik resmiýeti 29-njy oktýabrda Azatlyk radiosynyň Täjik gullugy bilen habarlaşyp, Täjikistanyň alümini kompaniýasyna degişli önümleriň Türkmenistanyň çägine hinidem saklanyp galýanyny habar berdi. Ýatlasak sentýabryň başynda Türkmen-İran serhedinden Türkmenistanyň territoriýasyna geçip, ondan Täjikistana barýan ýük ulaglaryň Türkmen gümrük gullugy tarapyndan saklanýanlygy barada habar berilipdi. Türkmen tarapynyň wekiliýetini esasy ministrlikleriň ýol başçylary we hünärmenleri, şeýle-de senagatçylar we tenekeçiler birleşiginiň agdalary gatnaşypdyr. Resmi medeniýete görä Türkmen maşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy Täjikistanyň alümini kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk etmäge isleg bildiripdir. Öz nowatyny Türkmenistan Täjikistan Respublikasynyň alümini simlerini almagy gyzyklanma bildirdi diýip TDH ýazýar. Ýöne anonim Täjik resmiýetiniň Türkmenistanda saklanynyny aýdýan alümini önümçiligine degişli harytlar boýunça Türkmen medeniýeti gurrun gozgamaýar. Şeýle-de golaýda geçirilen hökümetara toparyň maslahatyny Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşy maslahat edilipdir. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu taslamanyň öz wagtyna işe giridilmegi barada pikir alşylanyny habar berýär. Ýatlasak iki ýurduň arasynda bu taslama boýunça da käbir çiginler döräpdi. 20 sentýabrda Täjikistanyň Özbegistanyň ilçisi Worsiýetiň bir neşrine beren interwýusyny öz ýurduny Türkmenistanyň üstünden Awganystana birleşdirjek demir ýol proýektiniň gurulşynyň näwelli möhleteçini ýygyt çekiljakdygyny aýdypdy. Muňa jogap edip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi 22 sentýabrda seýrek beýanat ýaýratdy we özleriniň Täjikistanyň tot demir ýol proýektini soňa goýmak planlaryna düşünmeýändigini aýtdy. Türkmen tarapynyň beýanatyndan soňra Täjikistanyň transport ministrligindäki ýokary derejeli bir resmi Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyny tot proýekti boýunça işleriň dowam edýändigini habar beripdi. Şeýle-de oktýabr aýynda Azatlyk radiosynyň Täjik gullugy bilen söhbetdeş bolan bir Türkmenistanly Türkmen häkimetleriniň Täjikistana okuwa barýan 1000 çemetr aýatyna 28 awgustdan bäri ýurtdan çykmagy ruhsat bermeýändigini habar beripdi. Sentýabr aýynda Täjikistana barýan ýük ulaglaryna Türkmen çäginden geçmäge ruhsat berilmezligi, tot proýekti boýunça iki ýurduň resmiýetleriniň arasyndaky seýrek jedel, Türkmen talipleriniň Täjikistana gitmegine ruhsat berilmezligi ýaly meseleleriň ara girmeginden soň 15-nji oktýabrda Täjikistanyň Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Türkmen medeniýeti bu çäreleri öz göz başyna taryhdan alyp gaýdýan iki ýurduň arasyndaky dogonlukly gatnaşyklaryň alamaty hökmüne tesbirläpdi.